Olu kamera öçürdüň-de getir haýnam ýyňlaryň. Oýnaýan, oýnaýan. Yo, alha. Yok, think oýnaýan. Assalamu alaykum. Yeni sosial eksperiment. Bu gedek kim maňa kömek edursa 3700 mantlyk ýüpekden şular ýalyk maşynyň içinde halal ya. Miras magazinen bakasam 3700 mant. Bu gedek maksada. Assalamu alaykum. Geçen gedegen peň maşyny düşürdüm. Bu gedek geldim o maksada da öwrüm. Tura sewdalaşdyň kesse gymmatla haýtdyň näme üçin? Bazı sewdalaşdyň bazara gelmedi. Ay sağ ol. Şolar ya maksada wagtyň köp alamdyk. Eski halyny ýat operatoram ýerine geçe eksperimentde başlaýar. Indi tanamazlar ýa-da kepgıcık geymellämen. Seni bağır tanıyorum, bilmek tanıyorum. Şeyle ma. Indi senem tanap başlaýarlar. Bu kulu verme lan arkynda. Şula mahabat der ýa-da maşyny diňe sawan kepge çykdy. Bu bolsa mahabat uşa. Geçip otyr oglanlar, maşynyň içinde de haly ýok. Duran bolsa alyp giderdi gönü. Geçenki bilýärmi, şu gülü getirem de hiç kim durmada, şoňa meň dejek bolýar şu gezegem. 2 saat kemri gelýär. Statistika boýunça kemri sürýän oglanlar, ýok bir kararlı eken. Kararlı kemri sürýän oglanlar gowy diýjek boldum, geç gitdiler. Mercedes hem geç gitdi. Davay Kamaz, men sen adamçylygyň bilen ýan. Maşyny ýatdylar ýa. Hoppa. Aýjana, kemirli oglanlar erbetde adamçylygy diýip. Assalamu alaykum. Oğlum taplar. Bir yerik bak kayda ayarlam. Sayal kaytmalar şu taydan kıyın görmesem. Yürü. TikTok'a giren mi ya? TikTok'a giren yok mu? Ay, görüyor. Beni görüyordun mu? Hiç şeyle. Hiç mi? Yok. Kamera durla o tarafta sonuçta bu tarafa geçtim. Ha, Bu kara... Sosyal eksperiment ağam. Cama kömek etmek için buna düşü. Bir şert var. Men şu videonu TikTok'a yükleyen senin 3700 manatlık el halal yan. Ne el görüyorsun? Miras magazini, Univermarktda haly magazin açyldy. Her hil hallar bar. Muhafere dam. Ýylpyllaşyna da. Ýylkysyz ýanýalan bilen bile. Näle görýän? Şunu TikTok'a ýükleýän, ýyldız bolýan, ýöne haly bolýar sende. Men sana bagyra barqaýda aýlyny men bilen barqaýçak bolduňmy? Ay, howa da nämesin men derdim. Rodum görýän. Adyň näme? Döwran. Döwran am seret ýazal maşynyňy görür näle bolýanny. Ýazam ýylkysyz arkyn ýaz. Muňa seret içine seret näle gelişdi? Hakyky nesibe diýilen zatda halysam ýyş adam alaýjak ýok eken. Näle gördüň am, gowy gördüňmü? Nesibe etsin seret 50 dokalanlar. Gaty ýokary hili zat. Ýene bar bahara dükür 3700 manda bir bahas var, isteseň başga renkine saçyp bilen şunu gowy dönüp şunu alyp gaýtdym. Bulam sawadan bir blok suw. Taňa ýakyndyryň üçin. Ondan işin üstünlük. Realde men tanan ok. Yok, men tanayım. Çıktı. Frukta satyan, padvarlı eski satyan. Dövük bahalardan. Yok, öňümden çykýan soň ýöne edilmen on ýalak. Görýän kulağına diýen bir ýalan sözüm. Taňa ýakyndan. Olu kamera öçürdüň-dämi? Getir haýnam ýyňlaryň. Oýnaýan, arky senki degişýän. Yok, alha. Yok, think oýnaýan. Şolar ýalyk Univermarktdaky miras magazine barýaňyz, stavkadan el hallar, realne kemir sürýän oglanlara laýyk bolýar da şu hallar. Taňa ýakyndan. Gördüm Opel sürpsöndün. Ana görýäň, özüm Opel sürp gördüm diýe. Ne netiýäňde de halam. Boldy. Taňa ýakyn. Tamam. Sağ ol. Положительно закрепление на то, что gowy işler etseňiz şolar ýa durmuşda diňe gowluk garaşýa. Maksada ýöreseň bolýar. 100 manat bolýarmy? Näçe? 200 diýdiň ha. Bolýar. Ýöre. Boldy keser. Geldiňmi jara? Gelimle, soğudalımla biz. Häzir eşiklerimiz ýygars bile. Gowduny menem isserjalym eşikleňem ýumşat ýar eken özüm. Mende soğuda baýany hiç isserjim ýok, ulansam bolýar. Hawa arkaýyn ulany ver. Men zadym, sen zadyň. Ýok, nerden goýýardym bilýär onu. Awuşdaýdy aňyraçykdan. Goýýyn. Bolla.
Berer diýip seridi bam oturmasaň awap şede ýok. Bir yerde oýsaň biler bolar. Nerede koydu kaynını? Koymana başka yer tapmadım ka. Gaýy oglan. Ha. Öňküje sevgiliňe men Instagramda surat paýlaşypdyr, habaryň bar? Ay paylaş. Geçsin bana bildir yani yer yok. 500 like alypdyr. 500 derler. 507 like'tır var bir şeyde. Ha? Ha, koca ün feret sana. Nuri, Salam aşk. sen yine giyce aşk geldin mi? Yok baş. Ağlama men sen kameralarda gördüm ha? Dortmund şu ne edip bille? Şu Dortmund'da magazinin taşında adam işip duran o. Onu Berkar'da adam ne emişesin? Bu polkalon tazanlar näme men sana sıfır deydim ha? Özüm yerlerini çalıştıydım. Yöningirde ya men näme yetşeyine? Bir başta tıpır kelip otyerna. Adamım yöne giyip çıktı. Ya men işim şaşmadan bala ne okla? Başlığım var da. Ulam dastavkalam, dastavşımız yetişene özüne de. Böyle baş. Başlıklı da safran pulumuna mı yetiştirip veremişim erli? Onu özüne alaycıyım. Sağ ol. Men berde hem dastavşık hem borçluk hem satıcık hem buhalter bolyan. Ay böyle başlarım elbette coşan vakti coşar oňuşsan bolsun. Kaka men bir da ayıp balla saňalay. Yanlış düşünme. Men wara oglanlar gowaramok, gyzlar gowaryan kaka. Sen näme diýen o kelläň ýer näme o? Bel näme zat sen o samsykmaýsyn? Kaka, menem aýdaýyn, menem oglanlar gowaramok, gyzlar gowaryan kaka. Näme iş ýapýarsyňyz siz ýa? Wapşe şu hojalykda normal erkek gowaryan adamlar barmy? Men gowaryan kaka erkegi. Dost. Assalamu alaykum. Aleyküm. Näme diýen? Edik ya sen tere. Öyle. Maňa da sadan idi. Sen kimi? Asa sen kim? Kama dälxana para katsan ne? 91 patpiş. Yüzüň näme bukkan? Yüzüm yok la. Yüzsüzmü sen? Yüzüm ben hava. Ne böyle? Maňa pat satsa diýen. Adyň näme? Dälxana edil däl däl. Ana. Pat satsa gollamalar o bilýärmi? Böyle. Edik ya sayla yüz öncek mi? Yüzlerini ýandan şondan alasyň adama gerek. Böyle. Biz bugün maňa pat satsa diýäs. O jedi de garaşandyr. Dälxana, däl parahat. Ne diýen? Handuran burun. Ali. Gumay brat. Zaňlarym işirimi senen bärde görmek bar ekena. Telefon alaýyn bir. Telefon eýgilik mi brat? Görýän men TikTokda. Arasynda görene bolýan? Arasynda diýip poşta birinji durna. Brat videolar öňde kän çykýada. Pat satsa etmeli joňçy gollamaly, krisa bolmaly. Onu ma özüň etdiň bolýan arasynda bedenim kofamyzy çykara süýjüdür da. Arasynda bedew elektronikada aýlan şoňam elektronikalaryň bahasy süýjüjü. O garawym. O Ali Murat, gowum brat. Gowum ýaşyny. Gowum tapla. Näme işe ýagdalyk edip? Yok ya, da ya kapon prosas gördün mü? Maňa pat bisinmi? O brat ne sana da bunu pat pisin de. An görkada. O. Şunýalak bir-biriň gollap durmaly. Sağ ol brat, sağ ol. Gaway menem sana pat satsa ederim. Atony ektirler var. Poş görýärler, girýärler. Like almasan oklary ne pat satsa diýerler.